den çekmek, yurdumuzun halkara sport awraýyny hassa belende götürmek ugrunda hem uly işleri alyp barýar. Şu ýyl galkynyş milli aty sünnäki oýunlar topary Monte Carlo Halkara Festivalyna baş bayraga münasip boldular. Arkada futbol topary hem halkara ýarşyna ýeňiş gazanyp, yurdumuzun halkara sport awraýyny hassa artdyrdy. Türgenlerimiz dünýä derejesindäki ýarşlarda üstünlikle çykyş edip, bayrakly orunlara münasip boldular. Biz geljekde hem yurdumuzda sporty ösdürmek boýunça alyp barýan işlerimizi dowam etdireriz. Hormatly adamlar, biz milli medeniýetimizi ösdürmek, mirasymyzy gorap saklamak, wagt etmek boýunça hem giňgerimli işleri alyp barýar. Halkara parakaçylyk we anaşmak ýylyna Aşgabat şäheri UNESCO-nyň öwrünji şäherleriniň bütün dünýä toruny girdildi. Şeýlem türkmen alaway itlerini ösdürip ýetişdirmek sunugaty UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdildi. Geçip barýan ýyllar halkara derejede dürli medeni çareler, medeniýet günleri ýygyderli geçirildi. Geljek ýyl medeniýet hepdelegini Balkan welaýatyna ýokary derejede geçirer. Edi watandaşlar, şu ýyl ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň kemişelik bitaraplygy adly kararnama bir agzdan kabul edildi. Munyň özi bitaraplyk siýasatymyzyň münasip dowam etdirilýändigini ýende bir gezek görkezdi. Halkara parakaçylyk we anaşmak ýyly hemde ýurdumyzyň kemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllyk münasibetli halkara derejede köp sany çareler geçirildi. Awada milli siýahatçylyk dowlagyna Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji halkara maslahaty ýokary derejede geçirildi. Bu gorda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan awada tiýasy jarnamasy adly kararnama bir agzdan kabul edildi. Şeýlem ýurdumyzyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulag boýunça 10 ýyllygy hemde durnukly ötüşi üpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny adly kararnamalar bir agzdan kabul edildi. Awada milli siýahatçylyk dowlagyna geçirilen häzirki zaman jemgyýetine dinanlaryň orny durnukly ötüş maksatlaryna ýetmek ugrunda halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek atly halkara maslahaty hem möhüm ähmiýete eýe boldy. Halkara maslahatyň jemi boýunça jemleýici resminama kabul edildi. Halkara bitaraplyk güni münasibetli geçirilen halkara forum şanly ýylyň iň esasy wakasyna öwrildi. Ýokary derejede geçirilen halkara forum boýunça Aşgabat jarnamasy kabul edildi. Bu forum parakaçylygy söýüji döwlet hökmüne ýurdumyzyň awraýyny hassa belende götürdi. Hormatly adamlar, ata watanymyzy mundan beýlekde ösdürmek maksady bilen biz ýetip gelen 2026-njy ýyla garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedewatly at biradyň mekany ýyly diýip at berdik. Hoş niýetli arzu umytlar bilen garşy alýan täze ýylymyzda mukaddes garaşlygymyzyň şany 30 ýaşlygyny belläp geçerdi. Watanymyzy bagtyarlygyň we rowaşsyň mekanyny öwürmek ugrunda ihlas bilen rahmet çekerdi. Edi watandaşlar, ýene az salymdan täze 2026-njy ýyly garşalar. Şu pursatda siziň ähliňize berk jan saglygyny we täze üstünlikleri arzu edýän. Täze ýyl awadançylygyň, rızkal bereketiň ýyly bolsun. Maşgaly ojaklaryňyzda agzy birlik, döwletlilik ýar bolsun. Täze ýyl rowaşlyk, bagt getirsin. Täze ýyl bedewady bilen ähliňizi
maksat murada yitirsin. Täze 2026-njy ýylyňyz gutly bolsun.
açanım Mukaddes toprağım cedid vatanım Akan miras reva şükradım şanım Bedevbatlı at muradım mekani Beyik arkadan yürük mukami Arkadağım bilen arşta saylanan Atu doluk mehr bilen eylenen Beyik yemişlerde şaylanan Karıştılıp anıtın bekani Bedevbatlı at muradın mekani Kahraman terdarmın yürek mukami keşfi Hannu toy amaratı kelçuğun köşkü Yaradanın yalqap hakkın halani Bedevbatlı at muradın mekani Kahraman terdarmın yürek mukami
baktın nuru var. Aslımdan mirasın nesle yadıgır, kahraman terdirmin tağlim duvami. Bedev batlı at muradın mekani, deyik arkadağın yürek mukami. Aslımdan mirasın nesle yadıgır, kahraman terdirmin yürek mukami. Bedev batlı at muradın mekani, kahraman terdirmin yürek mukami. Deyik arkadağın yürek mukami, kahraman terdirmin yürek mukami. Deyik arkadağın yürek mukami. Koşuğanı titil Türkmenistan'ın, arkadağım arkadağlı terdarım. Melik kuli atam oğlavat kevem, yurdu yurd eyledi pekimli danam. Yerdi halkı töyün arştı hakkalan, bahtına şam çıraq Türkmenistan'ın, arkada